Wagtan ananyan, ullakan yürek. Men mäşäni ystym. Gamyşlar şygyrdaşyp gitdi. Ýaban ördeklerin sürüsü pasyrdaşyp ýokary göterilseler, tagaşykda suw towaklary alňasaşyp gamyşlaryň arasyna gizlendiler. Batgalyň arasynda awlam guşçagadlarym ýatyrdy. Biri kepderiň ullugyndaky ýapyk çal renklidi. Beýleki ikisiniň müçesi kiçiräk we rengi açygrakdy. Özlerim indi per çykaryp başlapdyrlar. Olaryň biri sag galypdyr. Okuň sesi ony seňseledipdir. Elimiň aýasyny alamsoň bir näme özüne geldi. Eteneji korkudan ümidlen göz jogadlaryny açdy da ýalwarjy ähňde pes saýjadan zaryn jürküldedi. Oňa jogap berýän şekilde asmanda kanatlaryň pasyrdy eşdildi. Bir guş emaý bilen gerdenimi urdy da soňra kanatlaryny ýangyma degirdi de patlap ýere düşdi. Ol iki waka urundy, tiýden kanatlaryny kakdy. Soňra bar güýjüni jemläp menden uzagraga gaçdy. Golaýdaky daşyň üstünde oturup zaryn saýrady. Onuň aýaklarym çüňkem, çal gowrasam uzyndy. Ol etenejiklerin enesi bolmalydy. Aýamda guşçagaz boýunjugyny uzadyp, ýene-de inçeden naýynjar jüküldedi. Oňa jogap edip ene guş şeýle bir daryn gygyrdy welin. Doň ýürek awçy bolsamam, endamym dyglap gitdi. Guşyň gyklygyny söz bilen beýan eder ýaly däldi. Onuň sesi çäksiz gussa we nala ýugurlandy welin, hey goýay. Arkamda otlar çyvşyldady. Pikirden aýyňaldym da ýzyma seretdim. Bir daýhan maňa tarap ýörep gelýärdi. Onuň eglindäki dyrmaň dişleriniň bir näçesi düşüpdi. Daýhan säginip guşyň sesine diň saldydy. Onuň çagalan helaklan dälsiň-de, şäherli dogan, diýdi. Muny nädip bildiň? Sesinden, onuň neneňsi nala çekişini, darynlyşyny eşiden okmaýsam? Ol gapdalymda çökdi-de, ýaryk bolan ellerini galgadyp sözüni dowam etdirdi. Ýüregi götermez, görgülji hökmän helak bolar. Ol etenejiklerini unutup bilmez. Onuň üýtgeşik ýüregi bar, hakyky ene ýüregi. Daýhan alňasaman, maňa gyzykly bir hekaýany aýdyp berdi. Geçen ýyl aýalym bilen bilelikde bu ýere bede toplamaga geldik. Biziň bilen pişigimiz hem aýtdy. Pişigem näme pişikde? Uzakly gunguşlar gowlap gezdi. Gamyşlaryň içinde daşlaryň arasynda gizlenýär, ýyzarlaýar. Ahyrynda da onuň penjesine gamyşlaryň arasyndan hiç zatdan habarsyz çykan heniz per ýeleksiz guş çagasy düşdi. Howada kanat kakp ýören ene guş pişiň üstüne agyrdaş kimin bat bilen gaýtsa, ata guş pişiň bokurdogyna ýapyşyp gözüni çuk bolýar. Pişigem gazaby minip etenejin kanatyny ütüm etdi. Şonda ene bilen ata guşyň zaryn gykylyklaşyny bir eşitseň, olar pişigi kanatlary bilen kakyp, çüňkleri bilen çokjalap, köýle agdarlar ýaly etdiler. Ahir pişik oljasyny goýbermeli boldy. Şeýlelikde etenejik halas bolupdy. Suwuň ýüzünde edil sallançak kimin iki waka çaýkanypdy. Gurrun döşüm sypaý ýylgyrdy da sözüniň üstüne ýetirdi. Sen ene we ata guşyň etenejigi kanatyndan tutup seri saplylyk bilen galdyryşlaryny, soňra da gamyşlyga akdişlerini bir görsediň. Ol biraz säginen ýaly etdi de soňra ýene sözüni dowam etdirdi. Men bu guşlary soňam gördüm. Biz ýene bärde ot ýatyrypdyk. Biziň goňşymyzyň ogly gamyşlyga bardy da etenejiklerin birini tutdy. Ene guş şeýle bir gopgun turuzdy welin çalgyçylaryň, ýagny barymyzyň gözümizde ýaş aýlandy. Biz ertesi gün gaýtadan geldik. Ýene-de şol guşyň sesi eşdilýär. Saýraýarmy, nala çekýärmi düşünür ýaly däl. Wah, onuň sesi ýüregiňi elendirip barýar. Ol perdenden ýetiren hakyky ene misalydy. Bu ahwalat revolýusiýadan öňki uly söwüş döwründe bolupdy. Kimse ogluny, kimse adamsyny, kimse kakasyny ýetiripdi. Bu guş barymyza şol ýakynlarymyzy hakydamyza getiripdi. Onuň owazyna diň salyp göz ýaş dökdik. Daýhan gurrun berýärdi. Daşyň üstünde henidem sarsmandyran guş bolsa, usta ýugurlan şol bir heňine tutturýardy. Men, "Soň näme boldy?" diýip soradym.
Ol şeýdip 2 gece gündüzläp zarynlady. Soňra bolsa özüni soğuklady. Hawa şäherli dogan, kiçijik kuş diýjeksiň. Gör wak onuň ýüregi nähili ullakan. Ine bu jagaz kuşam hasrata döz gelmez. Men daýhan bilen hoşlaşdym. Awlan kuşlaryň bilimini asyşdyryp, diri galan olsa torbama saldym-da, köýlüň çägesi kenary bilen ýöräp ugradym. Meni kuşuň ýüregiňi elendirip barýan zaryn sesi ugratdy. Gün ýaş başlan uçurlary awdan dolanyp gelýärkäm, ýalňyz galan ene kuşa näme bolandygyny görmek isledim. Dağ göli batyp barýan günüň şöhlesini ýaldyrap, asuda çaýkanýardy. Gamışlykda kuşjagazlar pessäji jürküldeşip uka gidýärdiler. Olaryň sesi kem-kemden ýatşypdy. Göl hamala mylaýym dağ şemalynyň astynda ymyzganan ýaldy. Daş döwrekde höküm sürýän bu ümsümligi hälki görgüli kuşuň tuka saýramasy bozýardy. Bu adam garasyz giňişlikde göl suwunyň sırly şygyldysynyňdyr gamışlaryň şygyrdysynyň arasyndan eşdilýän gutsaly zarynlama maňa ýeti täsir etdi. Men çaltlyk bilen şol tanyş daşa baka ýöneldim. Torbamdaky etinejigi çykardym da onu ejesiniň öňünde goýup ötä gitdim. Gaňyrlyp ýyzyma seredenimde ene kuşuň çagasyny ezizleýişini, onuň hüjürün perjagazlaryň ýylmaýyşyny gördüm. Onuň zaryn owazy kesilipdi. Göl we gamışlar bolsa akşamyň asudalygyna gömüldi.